Assalamu alaikum ustaz. Menin joldoşum Moskva şahrında işteyt. Bir yılda bir jolu kelet. Men da kızım menen barayın desem ınavayt. Bul jeride da işteyin desem de ınavayt. Kanday sunuş bere alasız. Allah'ım razı bolsun det. Albatta kuyöňüz, joldoşuňuz bir yılda bir bul köptük kılat. Bul köptük kılat urmatly tugan. Bizde mına uşundaýbız da. İşte atkan bolsa hiç kimdin ani menen oyu dagı jok, işi dagı jok, baldarını taşlap ketip kaldı. Moskvada jüretip hiç kim dagı süýleýt da. Nege bardyk aytat al iştep atat, al akça taap jüret depçi. Emi jönökele 4 ayga oňolup keleýin dep dawatga çyksa bardygy süýlep jatyp kalabys. 4 ayga kesse dele ayalдар bu gadarga çydabaýt. 4 ayga ketip kaldı dep bul ayal zatı apasynyň üýüge ketip kalat. Nege bul 4 ayga dawat ketdi depçi. Manany karaň, 1 ýylga ketip atat. 1 ýylda bir kelip atat. Alparaýyn dese könbey jatat. İşteýin dese bul jakta dagı könbey jatat. Al kanday bolup atat? Any bugün günü biz birimiz dagı oýlanyp goýgan jokpuz da. Oşontan ejekem karandaşym ötö sonun sura berdiňiz. Karaň, şeriat boýunça 4 ayga le, 4 ayga le. Ankene Umar raziyallahu anhu Amirul Müminin padişah bolup turgan uçurda jönököy kiyini alıp turup tünküsün adamdardy aýlanyp kıdırat ele. Kim kanday bolup atat, kim açka olturat, kim tok olturat, kimden kanday armany bar, oşonu kıdırat ele da. Günlerin bir günde oşonda kele jatsa bir üýden ayal zatynyň ırdagan doşu çygyp atat, kravaty kıyşyldap, kravatynyň üstünde. Al ayal agorotunda ırdap atkan eken. Egerde küýöm janymda bolgondo, munal kravat jönturbastan kıyşyldap doşu çygyp turat ele dep küýösüni sagyngandygyny özünçe ırdap olturgan eken da. Muny körgönden keyin Umar raziyallahu anhu barıp kızı Zaynap'tan soraýt. Kızım, ayal zatı küýösü jok, kança gün çıday alat dediler. Zaynap uyaldı, aytalmadı. Anan Umar razıyallahu aytdı. Kızım, hakikatta, şariatta uyat yok. Hakikatta. Allah Teala Kur'an'da aytkan innallaha la yestahi minel hak. Allah Teala hakikattan uyalbayt dep atkan. Uyalbay ayta bergen kızım degende anda dagı kızı uyalıp durup kolu menen gana dep körsetip koydu. 4 ay ekendigini körsetip koydu urmatlygan. Uşunda Umar razıyallahu anhu aytkan men emi adamdardy hiç bir jerge 4 aydan aşık jiberbeymin. Hiç bir safarga, hiç bir soguşka, kazatga dagı 4 aydan aşıkka jiberbeymin dep çeçken urmatlygan. Bugün günü bizden mu'min musulman özgöçe dawatçylarыбыздын 4 ayga çykkandygy dal mana şundan. 4 ayga. Emi oşantyp 4 ayga üý bölesiga bardyk neseni kaltırıp 4 ayga kesse dele jek körüp, süýlenip, dawatçylar üý bölesine taştap, bala sadakasyna karabay dep süýlep jatyp kalabız da. Any süýlenip üýdegi aýalyny da dele ketirip jiberебиз da köpçüligi üçin. Muny karaň bir ýylda bir kelet ne kılaýyn dep atat. Oşonduktan biz joldaşyga aytat elek, mümkün bolsa ayalıňızdy oşol jaka çakyryp alyňyz. Jok, bolbosa özüňiz bul jerge keliňiz urmatly tugan. Keliňiz. Jok, kele albaýym, işleşim kerek diýip turgan bolsa, anda 4 ayda bir kelip turuňuz. Eň keçikkende urmatly tugan. 4 ayda oşonda bir kvartal bol eseplenет da 4 ayda bir kelip tursaňyz, anda aýaldyn dagı akysyny bergen bolasiz urmatly tugan. Muna oşonda siz çynygy erkektin işini kılgan bolasiz. Emi muna oşondoy kılıç kerek, emi kılbay atkan bolsa ayal ejebizge ne deýbiz emi jeňebizge. Siz owa muna oşol neseni jetkirip, muna oşol neseni düşündürüp, bolbosa açygyla aýtyň, men dagı ıssyk janmyn. Saňa açyk aýtpasa düşünböýsüň bu. Kel, sagындym seni. De öyle, anda men baraýyn, bar öyle anan ne kılaýyn, özüm akymda alaýyndan kayra keleýin de aýtsaňyz ötö jakşy bolat. Jalpy erkekler muna oşol neseni karap goýuşubuz kerek urmatly musulman bir tugandarym.